Assalamu alaikum, mehriban vatandaşlar, edi dinleyijiler, hormatly YouTube kanalymyň agdalary, mehriban dinleyijileri. Bugun emne YouTube kanalymda geçilen ýoluň täze sanyny, aýratynam 19-njy sanyny. Türkmenistanyň atganan artisti, owadan Zenan, owadan sesli aýdymçy Halipa Enes Rejepow. Döwletli ozorna. Halipa gowmaýardylar. Şükür Allah. Zanyň sagmy? Şükür. Saglyklar, Şükür Allah. Sağlar. Şükür. Hava. Hemmeten Allah'a şükür. artyklar näde? Gülýärler. Bolamy. Ulolýarlar. Şeýlemi? Halipa jana ilki bilene şu çakılym ýykmadyňa taňry ýatgatyn bir näçe dinleýijiler, men öňragym jana aýdan bir näçe dinleýijiler isleg bildirdiler. Käbir aýdymlar, barada bir sora berseň, Enes Halipa bilen bir ýadaýyn gaýrat ediň diýip bir näçe dinleýijiler isleg bildirdi. Bizim şoňa esaslan Halipa näme bugun döwletde ojaňda geçilen ýoluň 19-njy sany, özüm aýratyn siziň gowurýan sanyňyzy diýip eşitdim, şoň üçin 19-njy sany siziň Halipa. Ine Halipa jaň gepleşiň başynda bir gepleşiň bir döwünji bar, özüňiz bar tanıştyrsaňyz, näçinji ýylda dogurlygyňyz, nerede dogurlygyňyz, maşgalaňyz bar. Umumyň ýöne aýdatyňyz gelmeýänler aýtmanan bilýänsiňiz Halipa, ýöne dinleýijiniň haýsy diýenlerdi. Başdyna. O näme doglan ýylma kan aýdyp durmak onuň. Düşündim. Türkmençilikde gözleýär diýerler. Ha, o ýagda ýalmadyr Halipa. Ýok, gözde diýenler de göz nämesin bir ýöne. Prosto men diýjek bolan men apşirde demek. Düşündim. Ýöne hawa. 26-njy mektep, Aşgabat şäheriniň 26-njy mektebine oturdum. Soň üniversitedim. Doglan ýerine Aşgabatmy? Ýok, edil doglan ýerim Bayramalla doglum. Men ýöne bärde ýaşadym, bärde okudum sanýaly. Bärde durmuşa çykdym. Böyle. İşte sonra närim saýdy ýaşadym. Maskalaňyz barada, çağalaňyz barada. Çağalym hem kança gydym var, iştança agtym var. Allah'a şükür. Allah gülýärli durmuşum. Mundan gowy edip bolmaz. Allah'a şükür. Gatwa Halipa. Allah'dan näze ýerim ýok. Allah'a şükür. Gatwa Halipa. Halipa bir sorag. Size bir käbir gepleşiklerde gepleşe gyzyk gidýän hawa sen zatdy gurlana ýa-da gidýär ýa-da aşaňdan ýazýar. Näme sen dip gurlar ýar, kim sen zat dip ýazýarlar da. Onsoň bir meňde joklar käbirde şolar ýaldyrak gitse de bir ötünç sorýan öňünden Halipajan. Ha, o sanyň tawarsyň. Gatwa özümizde de öler käbir. Siz kaçan varsan ýylyp gelýär. Ağlamasam bolsa. Ola şeýde. Ağlamalar adam näme? Mene bilemem. Edil ýylgyry we durýanlar käwat. Bir ýa dowrak bolsam adamyň bir güni döwüp birine gatwar. Men bir adamdan eşitmemek. Enes Rejepow maňa şeý diýdi, göwülme diýdi, ýa Enes Rejepow men plan dat diýdi diýen men şo soraglara hiç ýyl gabat gelemek Halipa. Gelmeýäňdim. Sebäbi men özüm bolýa-da özüňi gynanýarlar bolan men içime kalyp geçäýän. Ýöne solum gowdat däl ýöne. Sen şonu baryp biriniň ýüzüni almak eýen mene bir adam göwüni ýykmak, Allahyň göwüni ýykanýar bolýar-da. Aslynda şoat käbäni ýykan bilen adam göwüni ýykmak näil haýsy näil bolýar diýerler. Men gün alyp adamyň göwüni deňme has günäm kädiýän ýa-da. Aslynda dogry zat eken. Soň şonu eşitip otursam käbän gurup bolýar diýerler. O adamyň göwüni, ýüregini adamyň Allah gurunna. Onuň şu adamyň göwüni ýykmak, Allahyň göwüni ýykan bilen detseň diýerler. Mo şondan men o zatlary eşitibem etjek bolamok, onu men özümde aslynda şeýle men ejem pahyr şeýleken. Ejem babam şeýleken bizde. Bir hil adamyň hiç göwüni degmedik. Sonýaly oşa adamlar da her kimem diýerdi şonu. Hiç biz özümine nähili bir ýaşaly zat etdi, doglup näçe ýaşynda soňam ejem käýä gördüm, ýadyma düşüripdi. Urona wapşe bilemem. Ananyň sesi, soňa ejem şeýledi men. Onuň men özüm aslynda men käýädim çağalyma. Indi meni ejeme hat meňde diýerler-de. Men ýoşlugum meňde diýerler ýöne. Men edil ejemýärler, käýädim. Ejemiň kakasy var, babam pahyr. Çopana toğonum çulğunda ýa-da babam. Bolsun näsin. Hawa şeýle bolsun. Ol adam men ejemden emme kerekenne ýoş. Ýoş.
mamam pahir nimeken, dayo nimeken yani. Gayrat Bitre, bit doğumlurak, ha? doğumleken gatı. Ha. Onun icimim edil men babam bolupdyr, menem edil icim soň meni şeýlep ba, soň meňde diýerler. Kakanyň nähilli? Kakam doğumlu. Doğumlu, O ha. doğumlu. O doğumlu bolmasa bolmaýar. Icim Ýöne senin keşfin kakanyňa meňdeşmi kan ýa? men kesim kakam. Men görem, sebäbi Kakam. ol men tapýan zadynda, men halipalardan işitýän zadynda gyýy maşgala ogadan bolsa, uzun bolsa hökma suratda kakam men diýenler şol diýer. Hem daýawdy uzunly. Bir ayağımız beýik, kabukda beýik ökçül köşlerde men şeýlerek berederdim de kakam. Şonda da. Daýawdy da gaty. Da. Daýaw uzun eginle adamdy. Ha, gelişikli adam. Asyl özüňiz gyýylanyňyza käýýäňizmi? Men çağa kalyna käýemeden çağa da biler. Ola şeýle. Sonýaly. Yani öýde jeňiz ýaly bolup bilen. Bir kakam bizi käýýäp ya urup heniz men kakamam urup daýdym. Men eşdeme göre käýýär diýerim. Men kakam bir gowy häsiýeti bardy. Aha. Biraz sunýaly iyi biçilip oturýan näme maşgalada, uzun klyonkada fikir çağa da. Köpürkmi? Fikir çağa men iňkiçilerdim men. Fikrinji misiniz? Fikirinçdim men. Bölemi. Onun sonu kakam bahir. Bir zat nahar pişirilýär ýani şu wagtne. Gutap edilýär, tandyrda gutap ýapylýar. Sonýaly gutap getirilerdi bilen çirak çağa bolup. Bir zatyň gurrun edip berýärdi kakam ne şu wagt plan nämede ýadyma düşünok men gaty ýadyma düşünok. Böyle dogondan bilýändir ony. Ine şu çörekde haramyny haýlap iyi berdi. Bir mihman ara gelipdir, biriniň öýüne dip aýdyp berýärdi. Men ýadyma düşünok. Bir mihmana biri hyzmat edenne çörek bap öňüne goýýardy, haramyny haýlap iyi berin diýip durýar. O gelen mihman geň görüpdir diýärdi. Hiç çöregiň bir haram bolarmy diýip. Oly şonu şu aýdyp berip oturýar, kakam bahir şu. Ýani gutabyň daşynyň ýani nime ýeri bolýar, ýani güllüýän ýeri bolýar. Güllüýän ýer, ýağada. Şonu şeý üýsürip çyk ine şu haram diýip görkezýärdi bir de. Bir hayran alýardy. Sonýaly hospitaliýa beren adam da ol adam. Ine çörek, soňuna aýdýar son aýdyp oturýar, şonu üýsürýär. Şonu iýme diýärmi? Şonu iýme haram güllän ol ýanyp beri adama diýen galar ahyryn. Çörekde de bir haramçylyk bolma, haram ýeri bolma diýse, şu güllän bir yanan ýerni iýmek bolanok diýip, ine haram ýeri diýip çağalar men şu kulağımda galdy, şu göýdüm alna. Şu zatlar galy. Bir de şeý diýip, sonýaly hospital eden men kakam. Indi aňraňyzda sunuwat işler barmy? Bizim aňraýymyzda bar sunuwat men atam bahir goşgy ýazan aýdym men kakam dutar çalyp aýdym dogonum. Bizim ejemem tarapyna mallagalara urýan ýerimden bar. Aýnat. Ha, onu sonýal bir hili men daýdamda bar ejemiň jigleri ullukan aýarlar da. O şu gyýy wagtlary iki taşlary öňünde dutar çalýan ekenler bir daýdam bar şu bizim öýüne ýaşady, pahir bolup pahir. 40 ýylda ýaşawy. Şol dutar gatykda çalýan eken. Ýöne meňne dogonum iki oğlan oğlum vardı, kakao neresi, ikisem pahir bollar ýaş döwürlerine. Şolun elinden şu meredim da elinden gelmeýän instrument ýokdy. Çalýady. Kemme wat çalýady? Şu Hakberdi Allah'ın atıfa bilýär. Bilýän halipajan. Şol oğlan bir tapar telewizionyada, käfede saat çaldy. Aha. Men onu şeýle seredemde, şu meret dogonum ýadyma düşdi. Wagt diýdim. Her kim geň görýärdi käfede de. Biz şonu çağalygymyzda gördük biz şonu. Şu dogonum çalýardy men. Şu käfeden çalyp ejim näçe käfeden döwýärdi. Öwrenýärçe. Hawa saat şu ýogoýundan iňçiligine ýogoýundan soň pefin. Soňa görä ses berýärdi. Alýar ekenne. El jagandan şu neme çalýar, şonum çalýardy. Şu käfede de saat çalýany men birinji safar öýe dogonum gördüm. Onu kakao neresi vardı, oğlum kızağım çalar, akardiyon verdiğim çalar otur, dutarım çalar otur. Bizim hemme doğunumun, menem aydardım, gideceğim olsam, hemme aydım aydı, hatta sonun içinde maya deyip, son bana sağlığımdan hereden doğunum var maya deyip. Ne şu an yakınına bir ulu yübileyler ne diyorlar?
Bamy. Bar o dogan bar. Hemmeten bar. Maya doğan zana saworsun. Ha. Ha, onu esasy ene Salipan halipasam hawa Maşgalamız doğru. maskana ol Ha. esas maya koymayan ekenne. Koymadı. Maya doğan zum übüleňe gutlu bolsun zana saworsun. Hormatymyz Ne olur. dip oldu. O 25. iyunna yan yollaşı bilen bile ikisinin 70 yaşyalar. Tuğrama. Şonu anlajan taglyk bolsa. Şolar şogy elimden tutup ben ilk başta men kiçikämem aýdym ama men tanhydan bolýardym da. Şola gidemek men 4, 5, 6 ýaşlarymda men tanhydan bolýardym. Şo taýda durup bilemekdim. Onun şogy eňime köýnök dikip bererdi, kelläme onu ol ödökden nemeler bolýar, tahyçyklary. Şonu hatan alyp şoňa da hatda dikip şeýdi men tanhy etdirerdi da. O ýergi tanhy ederdim. Onu aýdym şeýdi. Adamdan aýdym buradym men. Onun kakam pahyr şu alypdyrda men sesimi nemedim. Şu adam şunlar sesini vadym ya başga. Edil bunyalanlar men o wagt sagat etdi o döwürde men edil häzir ýazglar galmandan ýöne şu wagtlar kakam pahyrda barda şu men magnitofonlar bardy şolara ýazyp alýardylar. Ol edil şolar galmandyr da bizde. Onu ýöne soňa waka men şu şol okýakam aýdym mollum bolýardy şu üniversitet Konservatoriyada, mekteplerde. Mektepde men şu 26 okanda. Şu aýdym mollum. Hemmämiz benem bir aýdymy öwrenip gelim diýär. Ertirem sen aýdymy şonu aýdyp bere. Meni gowurar da şu men hem gowurar. Her papar han gel sen aýdyp bere insan gel sen diýip şeýip aýtdyrar da maňa. Ondan soň menne bir hili magnitofonlar dinlenýärdi. O döwürler bu atýarlar magnitofonlar kasetallar. Magnitofon bolýan mara iň bir gymmat bar zadyň bar ýardyra bar. Hemmekste magnitofon öwken döwürde aýdyşlaryna gara. Şol aýdylan aýdymlarda bir hili ünsüm çekýän aýdymlar gowururdym da men häzir men gulagyma ýakyn aýdymlary men aýdýan. Halipalar dinleýärdim. Men o wagtlar näme Türkmen estradasyna şo Anol Gurdowa bar, neme bar. Anol Gurdowa. Leyla Şadyrdywa bar. Dinleýärdiň da. Ho. Onun bu halipalardan taýjap bar gowurýardylar da bizinkiler. Şonu köp şeýle dinleýärdim da men ýöne oňur aýdym aýdýan ýekeň aýdan bolýar. Dinleýärdim. Ho, dutarda da aýdymlamaýyn men edil aýdym neme diýän ýöne dutarda da bir käwa tinlenen bolýan ýerler. Bir disk da çykardym dutarda da. Söyleme. Ho, boljoran aýdymlama aýtdym. Onu men diýjek bolýanam şo wagtlardan başlap men onun daşary ýurtlar o döwürler Sovet döwründen näme her ýurdun aýdymlary dinlenýär da. Telewizionyada berilýärdi. Zeynep Hanlarowany gowururdym. Onun kasete getiripdiler. Guguş diýip Eýrandan bir atyp güýçli aýdymçy bardyr. Guguş diýmek guguşy da. Guguşy diýmek oň pseudonim oýdum nemette pseudonimda oň öýde ady başga. Şol aýdymçylar dinläp bir hil şolardan çegdik maňa bir geçen bolmaly az ekan adaçym bolsa ondan şeýdip şo bir hil men sesimde bir dağdan aňyrda duýýardylar da. Türkmenistrak bir neme bar. Türkmenistrak ho başga dağdan aňyrdyna men derdim. Men sesimi soňa wagtdan hem şo mugamly aýdymlaram ilk aýdyp başlan. Çağalymdan men şo 9-njy 10-njy klaslarda ýa-men mugam aýdyp bilýärdim da özümçe aýdym. Şo wagtlaram. Onun men şo üniversitede girende şo mugam. Başdan haýsy üniversitede oturdyň? Ne Türkmen döwlet matematik Türkmen döwlet üniversitesi. Rus dili fakültesi. Mollumçylykmy? Edil mollumçylykda filolog diýip berdiler da bir de sen klinik işde işläp bolýar ýöne mollum bolsaň bolýar. Şonu. Indi size haýsy ýaşda özüňiziň sunwatda gördüňiz? Haýsy ýaşda men inni şundan şeýle aýtsam diýen men başta şo kiçiken gatwar pikirim üýtgäp berýär da halipa adam bilýärmi? Üniversitetde okap beren döwürüm. Men başta dogry aýtan aýdym aýtaryn piýatyma düşenok sebäp o döwürler aýdym aýtman kän bir hilak bizde o men käbir
interviewlarda aýdandyryň. Ya aýdymçy bolsaň sen bir erwe diýşeden ýaly bir ýeke aýdym hinlenteň şuwat köpçüligiň arasynda hinlende eýen seni başgaça göz bile serediler. Däl şol gaty erwet diýýärdi maňa. Şoň üçin adamlaryň arasynda aýdymçy bolmak gaty kyn boldy da şo döwürler. Men ömür bir erwe diýşeden ýaly ömür yüzü başaktı da şu ödüm pidel derdim da şunun arasında. Olam hiç ne tuğlama inne häzir durmuşda aydımçı olmadan var hilyan şu var. Sonra diyor Hudaýa şükür Allah'tan bola olsun. Her kim yüreğine berilen nat bolsun. Ya köp gelinler, köp gaýyllar şo döwürde ýaşmaňa sanalan sesler var da. Ken o şuwat men şo diýen dogonum men genejem dag bardy. Maýta genejendan şonuň öýdlerini aýtmaýda, men aýtmaýjak lider ýadylar-da. Näetdi? Şol ýaly gowy sesler ýaşmaňa sanalan edilenen ekenden men ýene. Şu döwür näýli bir hilrak bolupdyr da. Ýene da şu wagtlar hinleni bildiň görmez sur bolýan bir gowy ýerine ýetirip birden diýenmi? Ýene olar şo dutar aýdymlaryna gaty gowy aýdýarlar-da. Men şeýle käwat üýşüp oturulýar da. Bir toý bolýar ýa bir üýşüp oturulanda biziň hemmemizde bar, jigim bar tirkeş diýip. Olam şoň ýaly ne oglanlar bilýändirler, ýene bir jigim bar. Men kakamyň atdaklany Atarejepdir oňa. Eger bilýän bolsaň, ýaşlar bilýändir şo jagam men erkek doganlar. Atarejep diýip. Hemme o gaýyllar oglanlara Sadiýa. Sadiýa diýen oglan? Hawa, Jigimiň ol. Jigim men kakamyň adyny göterýän şo jigim. Doganyň ogly bolýan. Hawa, men erkek doganyň. Atarejep. Hawa, şo sadu. Edir men golýdan salamlaşyp görmek başyndan tanýan. Hawa, şo men jigim şo. Onuň o sana ýazyp berýän goýdylar. Maňa ýazyp berýär, ýazsyk eneşeje men taňa ýazjak diýär. Ne? Ozunu aýarlawan, ýazmadan başgaýdymça da ýazyp berdim. Ýa-da bular ýaşlar da ol men biraz. Ýa olara diýer ilkin öz halipaň aýarlawan, ýa-da we Hanço diýär. Gepleşden soň men sorajakdyr halipadan. Gowy bir aýdym ýazyp ber. Ondan şo tirkeş bar jigim bar diýenim. Men şo ýanky atrejep diýene şo kakasy bolýar men şo tirkeş diýenim. Hawa. Men aýdyp berjekdim, şo Düleyha aýdym bar. Şonu haçy kakalyp saňdan söndüm getirdim maňa dutardy. Şonu aranjyrock eden şo tirkeş men jigim. Şunun men şo şeýle bolmuş. Vay, bu mundan ýet çykdy. Şon ýaly. Şon ýaly biziň hemmemiz onuň üýşdik. Hemmemiz köpümiz şo taýda urundan ine Sadak Ataýew diýip badyr men uly aýarlaganyň ogulçy. Olam aýdym, gaty aýdýanlar, halk aýdymlaram, şeýle aýdymlaram, toý aýdymlaryny gaty aýdýar. Hadi bu tuýla, bu küp keni garasyň boldy, men bir siziň öýüňiz mi kany? Ýok, bar men şo neme doganyň çağalary da edil biziň öz neme jigim derlen men doganyň çağalary bar şon ýaly. Düşündim. Halipa, ben suwap berjek sorawlym bar. Ýöne gepleşiň esasy bir düzgünji bar. Geçirek serti, men öz gepleşiň içinden gowja bir nemesi. Men äbir 4-5 tane adamlar mehmanlara jaňa diýär. Olar tanýanyňam bolup biler, tanamaýanyňam bolup biler. Onuň olar men hiç tane aýlam ýok. Men ýöne telefonda kontaktymda bar adamlar aýdýan. Olary men öňüne hiç tane ýatdym ýok. Allah şaýatdyr. Onsoň olar sorawlar bersinler halipa. Onuň häzir men beren soram olaram gaýtalap durmasyn ýanna. Belki olaram berip biler. Şoň üçin men häzir mehmanlara jaňa diýin. Elbetde näme? Enesler jep wadiýde hökman suratda şoň mehriban jigiňiz, zoraňyz akgyl maşadywa. Men jaňa çygadymdan başly aýlaýar. Olam häzir iň kiçigimi diýipdi da. Ya son kadar üçlük korp bar ýa-ni. Bilet işleýär. Bilet rahmet çekýän Türkmenistan akgyl maşadywa. Alo. Akgyl maşadywa, salamu alaykum. Salam, gowan çykomy Ýaşy. Iki minut wagtyna damy akgyl. Salamat aýdyp ber gowan. Men şu geçilen ýolum bir täze 19-njy sanyny Türkmenistanyň atgadan artisti Enes Rajepow bilen ýazgyda otyrýar, ýazgyda otyrýar. Hawa Enes Halipa bilen kan istesdiňiz hem zora hem dogan ýar gatnaşdy da näçe wagtdan bäri.
Awa. İndi siz Enes Recep Fabir istenlik bir soru berip bilýäňiz. Size ýene şo soru gyzyklanýarsyn, akgözelligin. Siz gotara da berin, dünýä temadan berin, özüni değiştir soru berin. Haýsy soru men bilemem ony. Onu Enes'e soru vereyim. ha, men jogaby Halifadan alýan, Enes Recep Fabir'dan alýas bir jogaby. Size soru berýän, telefon geçirýän Enes Recep Fabir. Alo. Enes'ten bana. Ha, gomuňy. Goňmyan Senin şu şeyle doğdun aslında talonun çıkaklığı. Aysbagana. Şeyle de talon fırmı odan. Ana nemi soru vereyim. Ağayt ver arkayın. İstenlik soru. Ha ayt ver sonra ver. Sizi gyzyklansyn. Ha. Aha. Ben goň berýärmi? Sen O da soru da. Ha, goýarň diýäňmi? Ha. Nemi de açyly bolsa ma goýarň ýa açyly maýerdan bilemem. Ödüm bilýän. Ana. Öýün aranda. Peter goň. Düşündüm. Sen goýarman omuň näetdiň aýtyn. Men oýnamagy taňa ol diýer diýýärde nämeden meýadyn şä. Goýarmasam onu etmeýän men. Oy onu bıraksan Boldy. Böyle akgözelligin janyň sag bolsun, taňry arkasyn wagt taýranyň şeýle hep boldy. Bir ilk sandarna sen çağırar inşallah. İnşallah goň sawallygyň soň edýän islen köweleme. Bana sağ olsun. Sağ olun. Minnettar. Sağ ol. Böyle, sağ olun. Bulan bir korlar var. Ömür diýip berdi. Ýüregime düşýärdi menim agay açyl bolum da erwet göremok diýen. Ha, goýarýan diýip soraýar diýen. O, köplen goýarň diýdi. Ha. Inni kimi ihmanymyz size bir şeýle hormat goýan Ustad oglanyň bir dostum, Türkmenistan'a atganan artisti Azat Oramadov. Azat Oramadov, salamu aleykum dost. Aleykümselam. Assalamu aleykum. Ha, gurlaşmana wagtyňa Azatçam? Wa Men şu wagt geçilenýorum 19-njy sanyny Türkmenistanyň atganan artisti, siziň emmer söýüp dinleýän aýdym sizden anyňyz Enes Recep bilen ýazgy dotýar. Ha, bilýän sen sana jaňat berdim. Men bilýän sen jaňat diýip haýsym etmediň de onuýanym. Men Hukman Enes Halipe bilen ýazdym. Azada jaňat berdi. Sebäbi gaçar we kumýeruňyzdy. Indi Azatçan gepleşip gören sen tanıştyň bilenem ýaz etdik. Indi Halipa istenlik bir sorawlar berip bilýän. Sizi gyzyklandyrýan soraw Azat. Dörejilik barada tapagy ýok ýöne size täsir etsin şo soraw özüňize. Ine men telefon geçirýän Halipa. Alo. Adatsan, gomçym. Ha, gomýa daýlaňyz. Ha, sağ ol Cüncan. Ha, sora bilersiň näme sora? Sağ ol Cüncan. Sağ ol. Katbarno. Sağ ol Cüncan. Hakikat. Sağ ol Cüncan. Sağ ol Cüncan. Sağ ol. Ömrüň bolsun. Ha, sora bilersiň. İňme undar. Goforo. Durmuşda iň gerekli zadymy aýtaýyn sana. Men şu iman diýen. İmandan aýyrmasyn diýen. Onuň çağa çyknan. Ha, çağalar onuň çağlygym. Ha, şolmagy. Azatçan yaman pikir destaýken senem mi dama şey diýen däri. Allah jan iýim şulam soňýaly. Janyň tawar. No. Sana da sonra var. Janyň tawar. Tawar.
Bale. Allah'dan hakkını için bırak olsun. Sağ ol, bale. Sağ olun. Bale. Bah. Yaman pikirde şey Halip. Olam son ýaly da. Ha, men şota. Birinci şota. Başga näme? Elbette. Birinci. Arada bir muzikantlaryň biri Eneston fen guguşuň bir aýdymny aýdan akda diýdi maňa. Aha. Guguş o gaty bir teknikasy almasy kyn bolan aýdymçylaryň biri de bütün dünýä ýüzünde ol tananýan adamda. Oly menim haýgaýdym diýdim ola. Näme? Dolgay noç diýip bir kino bar da guguşuň. Men görem o Halipe yalan sözdü. Şu kinoda şu aýdymçy öýde aýdymçy bolup oýnaýar. İşo taýda bir aýdym aýdýar. Biziň muzikantlarymyz çalýar onu her köp taýlaryň arasynda başyň şu aýdymyň taýdy bar. Na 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 na. Bu film eşitmedinmi diýdim men olaglaryny. Ýok, eşitne aýtdymy tenýär maňa. Menim how aýtdym diýdim ol şol aýdymny aýtdym diňletdim bola. Zordan oturtda. Nanam. Bah. O be inesginse diýdi. Fin şol guguşuň bokurdaklar ýaly guguş aýdýam ha diýdim diýdi maňa. Şu guguş diýlen men mara diňläýine tapaýyn. Ol siz häzir men tanamam. Dogry maýdy. Şunu diýişgär bolsaň sen alarsyň onu. Käbir memeler agyrrak olaýdym aýdymçyň. Ýöne şuň teknikasyna söýdýär. Bah. Oň teknikasyny edibilýän adamlar men pikirçe azatlar. Yani men onu nimelikden ýemem köp berilen menim aly bilem o käbir zatdan ýöne. Şo pisiniň täsiri diýdi maňa. Kadira tapaýy sana diýär. Şoň sonra berdilerler. Halipe selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Bağışlardyň diýinçelere men. Halipe zat bir jamyk wagtyňyzdan men Suat Enes Rejepow bilen ýalgyda oturýum. Gel. Yo, bir jamyk. Şany ingo wardy. Yo, dur. Siz sonra öwräň Enes'e gaýdyp kakrat zaň etdiňiz. Aha. Hawa Enes Halipe istendik bir sorawy berip bilýäňiz jogaby Enes Halipe'den arady. Olya. Ine geçirýän telefony. Geçir. Alo. Kadira gowum ýagdaýlaryň. Enes Rejepow näme sonra berdim? Jogabyny gaýdyp, jogabyny berýärmi bilýärmi? Aha. Enes gaty gowaýdymçy. Halkyň yüreginde tag buran aýdymçylaryň biri, şu aýal gaýdylaryň arasynda iň gowlaryň biri Enes Rejepow. Ha boldy. Enes şany ol lokal üstünlük ardy diýen soragym ýok. Ol soragy emmeden diýen halkyna bölgeden Onum diýip bilýär. Enes'e üstünlük ardy diýen o janyň sag bolmagyny, çağıraryny gorup ýaşamagyny ýürekden ardy diýen. Sağ olun doğun. Allah can ömrüňiz bolsun. Sağ olun. Sağ olun. Taňry alkatyn döwletiňiz artsyn. Sağ olun. Bolýa Kadiraga, bar Halipe. Habarlaşýar. Aha, bolýa. Halipe arka çay içerim, gow çaydyr. Hamsyk mehman öýesini hödüreder diýe, ha? Halipe, ha? Çay gowken dogrudanam. Halipe men şunu gowurdum adam bir herýämin. İşte. Rezali diýemi. Ili rezali tam. Tamam. TikTok'tan gören gatyň men ana bir 4-5 gün bäri tapmyşym. Kimdir öýdýän? Şahir Artanamanov. Ha, bol. Arkayın. Tehzili işlesene adam. Ho. Artanjan selamun aleyküm ağam. Wa aleykümselam. Men Kuvanç Alnan Nazarov. Ha, durga. Näl Bratanya. Ağam 2 minut wagtyň barmy? Aha. Men Suat geçilen ýolumyň täze 19-njy sanyny Türkmenistanyň atgazanan artisti Enes Rejepow bilen ýalgyda oturýar. Hawa, ondan käbir aýdymlarym siz bilen işleşipdir, gow aýdymlarym işleşipdir. Inni esasat berde näme siz Enes Halipe bir sora bermeli, istenlik sora, ýöne size täsir etmeli. Dörejilik barada da berip bilýäňiz, öz durmuşy barada, dünýäwi temadan berip bilýäňiz. Käbir ýöne şu sora artanaga size täsir etmeli ağam. Biz jogaby Enes Halipe'den alýar. Bir hildirak bolýar, öňünden aýtmaňdan etmemseň.
Ne telefonu geçirýän. Alo. Alo, Salam, qoğum Arslancan, qoğumsunuz. Allah'a Ho, işläp görsiňiz ne? Ho, şükür Allah, şükür Allah. Ber soraň Arslancan. Bulan bizi näme goýdy diýende gonç. Ya gitmesin. Kalk. Yo. Menem bilemek näme soraýar, näme alyp näme goýýany ýöne. Bir zat sorasa aýtýan bolmasa da otur menem aýtyp bersenem sora. Käbir aýdymlary siziň sözleňiz ekeni. Hawa, esasy men şu gitme. Garaşar. Hawa, onu ağlaman inni son ýalaýdymlam, halkyň söýen aýdymlarynyň aftary boşgutun eş Arslan Amanyk. Aýdan mundan soň var Arslanjan ýazmasaňam bolýar, şunu oturup taşlandy da bolýan ekeni. Beý kalipaň. Şol aýdymdan siz ýazan bolsaňlar. Her kim soraýar menem aýdýan üçin ýaly. Arslanjan soraw berjekmi? gelecekte näçilik aydınları dörtleri arzu etýän gözüňe getirýän. Gowy soraw. Gatwy soraw. Gelecekde men neýdil käbir aýdymlar bolýar da. Ýaşlara da ýaraýan, uly ýaşlara da ýaraýan aýdymlar aýtmak, şolar ýaly aýdymlar döretmek gowarýan men. Ünlü berýän aýdymlar gowarýan, şolar ýaly aýdymlaryň üstüne işläpken diýen Arslanjan. Senem kömek edersiň da sözüň ýazmaga. Bor, Arslanjan, bor. Arslanjan ömrüň uzak bolsun agam, janyň sag bolsun. Samanca geçiren bu. Bolýar. Bir wagt tapsam barja kofeň içmäne da. Sen de gitsen soğulu olsun. Bora, taňry ýakatyn. Ne hip boda taýar bolarsyň YouTube kanalına tomaşa edersiň. Ýoş gülen gurulýança tet sagalyň diňlersiň. İnşallah. Bora Arslanjan bora. Bolýar. Arslan agala menem gowatmy çykdy. Goğlanlar. Goğlan. Goğlanlar. Goý bir süňkü Ya goğlanlar. bir seni nimeden akya. Ýöne ýylgyryp duran orada men taýmy da. Aýtma sana, aýtma. Inni kimi ýykmanymy? Bir de öwrençdim men. Söyleme. Ya gow da mı aýtdym? Ýaly da arkyn. Söyleme. No. Bolýar. Inni kimi ýykmanymy häzir şoňa aýlaýyn. Zaň edýän adamdym hani ýüregiňde laýrak gelýär. Arkyn. Yo, men diýjek bolýan adam. Men bir zat aýtaýyn size. Men aslında adam da ol. Hawa. Allah'ın döreden adam. Luboy adam, luboy şol adamın häsiýetine örärak hereket edýän. Doğru düşünüm. Ya şol adam özün alıp barşygaly meni öz diýaly neme diýän. Pastaraýys men neme diýen. Şol adamın göwnüne degmejek bolup şol adam bilen gowy düşünmek men özüm aslında biri gynananlar diýsem ýaman erebet bolýan men şu biri gynanýan bolaýmaýyn. Şolar ýaly nimem bar da onu men şoň üçin kime jaňa deňizde de men hiç swat ala dedem. Gatwagda. Şu häkikat şoň. Bir ogadan seslen annamadyň biri Dursun Jamal. Hada bir el açyk boldy. Gowaýdymçy. Hatty gow tuweleme dinlerke var. Käbir gyýlar çagyrýar dinlerdim. Allah'tan bolu bolsun, odan bolsun. Alo. Alo. Dursun Jamal oğlan salamu aleykum. Salam. Men Guwanç Allah Nazarov. Hawa ýaş restoran laýyk aktyor. Olmuşsunuz? Hawa ýaşymy dawanjyň janyň samy. Oy. Dursun Jamal oğlan men şu wagt geçilen ýoruň 19-njy sanyny Türkmenistanyň at gazanan artisti Enes Rajepova bilen ýargyda otýar. Eger 2 minut wagtyňyz bar bolsa gatnaşaýyn sen telefon arkaly. Söyleme. Hawa. Inni siz Enes Halipa bir istenlik bir soraw bilen ýüzlenmeli jogaby Enes Halipa'dan alýan men. Söyleme. Hawa size täsir edýän. Ne Enes Halipa berýän telefony istenlik soraw size täsir edýän. Dursun Jamal. Salam. Gow ýagdaýlaňyz. Şükür Allah, şükür Allah. Sonra berin. Halipa. Näme sonra berdim kantide? Men bilemok da. Halipa berdik soragymanda. Halipa ikinji ýerde ýeken aýdymyna gaýsaýdym.
Ayna bir soru var. Men ilkinci yerine en aydımlam neme häzir size aytayım. Taş yüzüne kalanıydı dineyen idi benim nehrimenim kalbanı solaydım aytdım men ilki televizyonda atak şeyle men ilki elime mikrofon alıp aydan aydımlam olar eýem neme edidim ona mugamly aydımlar Azerbaycan mugamly aydımlarından aytıp başladım. Ýöne şo televiziýa ilki çykan aydym ýa-ni şol deňeýän aydym. Sağ ol dursun Cemalcan. Toyda görüşelim. Sağ ol. Şeýle bolsun. Bolýar dursun Cemal oğlan taňary arkasyn. Sağ olun. Bak Tayran şu minnetdarlygymy bildirýän Alnazan. O adyňyz belen dursun türkmen toýlamyda bayramlanmada. Sağ olun, taňary arkasyn. Bolýar. Aha, sağ olun. Inni Haripa. Sonra az özüme geçeýin. Şular adamlar yeterlikdir orada. Men telefonum alym. Men gyzyklanýan soralar. Züleyha aydymy ilk kino için döredilme ilk aydymy ýerine ýetirdiňmi? İlk ol kino düşünler. Onu Hacı Kakalev Suat bar ol adam. Yaşap görler Allah'a şükür ömürleri uzak olsun. Şol adam jigin zannetin menne bir aydym ýazdym bolşan sen aýda sen ödegime gelip dursun diýdi. Menem näme aýdym diýdim. Tutardy. O atlar magnetofon ara. Kaseta ola tutardy çalla aýtdy ödi. Son kaseta geçirdik-de. Ýyllar ýadyňa düşämi Haripa? Aydan 95 olaymy. Söylem. Şo döwürlerde. 95 96 sondan öňüm däller, soňum däller. Şo döwürlerde. Onu menim alymda şo jigime berdim son. Olar bir ýadanlydylar. Ha, jigime berdim ol şol. Onuň oňsyny da bizim merhum halifamız var. Allah berdi ağam bilen taňda şolar inesa şoň üstüne tutar bilen gyzak goýuly gowy diýdi. Da. Onuň alyp biz bile işleýärdik-de. Pahyr var. Allah razı bolsun bileriz. Neft gazyň meden merkezinde bile işleýärdik Pahyrda. Onuň tutarçy vardyr 6 Mehmet. Men dostum. Olam tutar. Atsan zanyň tawardy. 6 salmy. Şoň tutarny 6 saldy. Näetdi? İso gyzagynam Allah berdi ağa çalda. Onuň bunu şo gaty bolup. Hatam şo aranjировкадан täzelet göni şobra tapdy. Göni ödümü soň täzeden sallykdy. Onuň soňky tapar men dile haýdymny. Ahmet Akmuradow diýip bir ýaş aýdym çyny. Şeýle tes oğlan tölüm Allah gelip. Bile ýadgam etdiňiz mi? Janyny tesde bir ýadgam etdik. Gördüm men, gowy bolupdy. Gaty oğlanyň sesi oň geljegi bar oğlandan men aýtjakladym. Tölüm begenýän şunýaly çagalar, şunýaly oğlanlar gyýlar ýetişýär-de. Begenýän bizim sunatymyz şeýle bege galdyrjaklar. Ol şol oğlan bilen şo konsert aýdynda hoja bar, skripkaçy. Bilýän hojan tany. Gow çaldyray. Şolong çalşýar aýtdym da men şol aýdym. Şo Züleyha biraz ütgüş bolanlar otaydı. Öňler başgaça diýdi Züleyha, menda azıcık başgaça diýdi. De ütgüdüpsiň enes menem şo oğlanlar näme çalsa şo boýun saýdaýdym şol. Çalşylaryna görä aýtdym diýdim de. Şonýan boldy şol aýdym ana. Olaýdymy? Ýene bir tede bir ýykyl edýän aýdym soýdylamagyň biri Mahirzaman Nazarova diýip. Oňa kirim etip berdim. Tölemi. Onu şol aýdym aýty getiripdir. Ýadyma düşen men de jaň edipdim. Ýadyňda düşen muny kirşinýaşynýaly bir aýdypdyr. Aýdy bersin diýdi. Men ruhda soratdyrdım. Aýdym. Göni bildim. Käbir aýtjak inesan şon alaýyn. Men arkaýyn aýdyp berim diýen. He şol aýdym ölmesin. Aýdym näçe uzak bollukça ýaşy, şo in gowy bolluk şoň. Şoň üçin oň öňünde durmak gerek gäle, näme gerek? Ne biz halifalaryň aýdymlaryny aýdyp berse. Bara hem dutarda da hem elek estradada da aýdymçylar. Her hemme bagyşylan aýdymlary aýdylýar şolar
aýtmaň diýmeýär şol aýdymlar. Eýsen näme? Sen öz boşandyňyz, sen özüň çaýt oňarsaň, sen täzele başga çaýt. Şeýlämi men diýenlerim ýalňyş däl. Gaty dogry. Onu hökman şol aýdym şeýle edip aýtsak bolsaň, olam aýtdynlar, onu ýalym ýok. Men şonu üýtgedip, şu iň gowratça üýtgedip de aýdyp bolsa. Men lälem sen aglasan men aýdymlar. Durjak gadra, barja bolsun Alipa. Bir zat, sen ot halkynky. Agna. O, sen men aýtjakdym, aýtdyrmady, onu ýalar bolmaýar. Şoň üçin menden ursat temmäňde Allahjan aýdy beriň arkaýyn aýdymlary. Klipde Hoca Mehmet çağırdım ben. Şeýlemi? Şu senin minusuňy, şu minusu aýdypdyr. Bir ýerden tapdyrlar. Leýlänimi? Diley hanym. Klibim oğudan, onu mehrizem alem. Edil ölçü yerine getirdik. Hani aslında size yükülmekte ölçü yerine getirip ayıttı. Hoca Mehmet'im erbet görmeden ölçü, Siyomka'da da ölçü çağırdık Hoca Mehmet'im. Gatı tüvelemi oldur olam. Inni, Ömrüdak olsun. Katervet aydım dinledim, ağla bilen aydım mı? Senin bir aydım var. Gitme. Köp aydınız, köp adamlar qowur ya onu. Erbet, ya da yana. Erbet aladalı bolsam ya ne durmuş da bir işten ya diyen köpüre işleyen yine diyen kava hiçten edefin gelen ok. Onun hani oğlum bilyendir. Özayım hiçim girmediler şovat. Tarp kapıyını yapmayanlar ine gitme. Ne edip döradalaydım? Şol aydymam şoň sözüni yankı Arslan Aman. Arslan Aman. Soyadı da şoň sözüni. Indi şolaydım nämen gizatına döredi gitme. Gitme. Birden Türkmenistan Alparslan adı milli drama tiyatrının Gumlu gelini bir spektakl oýdy men oldum handyrdy berdi üç. Gülşat Meňnebi oýnaýar aktrisa. Şu spektakly ulandy şolaydım. Şu adam gidip ýoşalaydım. Gitme. Gumlu gelini şöyle bedeledi şolaydım diýe ýölen edim şolaydım muhtarýaty gumul üçin. Oýdan aýdym. Men görmelekdiňiz onu. Görüm? Men olaydym planlady düşünip ýazylmady. Ýöne şonu so artlan şeýlere gidip ýazdy bolup menem şol aýdymyň öýdi bir hil demede sözlerim olda. Meňem kakrat soatlar bir durmuşum üýtgäp ýanylasym bilen emerak bolan wagtym adam ýüregi ýaraly bolýar. Şo döwür çykan wagt bol. Şondan atak otayda hiçli. Prosta men ýüregimi içimiň tefek taýdy. Düşündüm. Enes Özü falan ýüreginiň ýaňy. Diýbalaýar şuna. Olamar. Ýüregimiň tefek ýaňy tapar. Ýaňy. Inne. Yaktılar meni. Ne etmeydik yaktılar, ne boldy? Ine suat, men suat, oat, yana moğun bir şey adam olanak. Olaydymy yaktıların Yağmur Nurgelli, Halaypan oğlu, bizim mektebimizde okudu, geldi Nurgelli istip. Sondan sonra ayna falan ne bolup yananny. After şo Şo after şol şoň. Onun enes doğan idi. Ten sulaydym alla diýdi, çar neresele işleş diýdik, aranjör okusyny. Ýöne sözler var, bir hilerak yerler var da, onu men aýyrmaly boldum. Täbi, maňa alaýyk geljek, alaýyk gelmejek yerler var da, men aýdymda, men her hiljek yerler var, erkadym ol. No men şo taýdan aýyrjak deme diýdim, dogan edim. Onu sen özüň nemet şunu ine şu diýdi. Onun bir ýartyndan alsam özümden bir zat goşdum. Şeýdip şol sözlerini üýtgetmeli boldum men. Onun ýöne men onu da şoň sözümenki diýesim gelenok. Dursun bir benden eden. Aslında soňky da. Soňky. Şoň üçin hadanam sözünüm geldi Nurgelli ýazdy şonu. Şo Yağmur Nurgelli bara. Bilýän. Bizim aňyrlarymyzda goňşularymyz bolup ýaşaýar. Şeýlemi? Onu şol oglan ana şeýip ýazyp, enemek çary hekim ýeretdi, şoň aranjör okusyny etdi. Ne şeýip dören aýtdym şo, otaýda hiç ýananam ýok, köýenem ýok, ýöne bilemem. Ýöne men şunu aýdymlar aýdýana, şoň men durmuşymda gaýtaran ýa şonu ortgan men. Şol ýaly şeýlerek aýdymlar aýdýan boly. Soňundan bir hili şol ýaly bolýar men. İnni şo aýdýan aýdymdan sözlerden ardyna gatlyşdyrýan. Niýetmi? Ananyň men bir gedek däl, iki gedek däl köp bedek bolşy. Lälem.
Lälän sen ağlasın. Bulaydım ağa Allah'ına zarfın aydan aydım böyle. O men familiyadaşım da. Hova. Aha. Ağa Allah'ına zarfın ay soyad ya mını Nuriye Tokkay kaydıptır. İlki. Men onu istemek. Doğru mu aytın? Doğru aytmalı. Doğru. Onun çağır neresi dedi, enes dedi, sen bir teknikalan olda dedi. Ben sulaydım ayda, men bir geçeli ödüm, zvoy sonu. Hiç il yazgam yok, hiç adam yok. Sonu şeydip olara menim sözün alım, yadı varlım, sözün in aydılsının da bilmeden. Men esten aydım derler. Most bizden ön aydınırlar, ön. Bir ya çağa aydılanmıdır bilemek da men Nuriye'de. O paherim vardı sonu. Ödüm vardı sonu. Olamırsa. Ona söz yok, olara söz yok. Ha. Onun men sonu o tayda bilemok, neydi vaydır olaydım. Aha. Men sonu lälän sen ağlasın, ağlayar elim, acı göz yaşlarım, hil bolup geçti. Son yani de bir hilrak özünü Öz sesini de hava so şeydi aydırlı olup sonra Nuriye Fahir gelip bir gedek geçildi solaydım. İkinci sapar uzun men aydık geçtim sonra. Men ödüm hayran aldım. Sonra bu ne yaman hatlı olmağa diyene. Sonra gelip olam gelip repetisiya gelip dinletti bulaydım. Ne deydin dedi. Menin bu ervet bulun rüytüm de. Onu da halifeler burada dedi çekin. Ne deydin? Ha o benim çekindim de. Bunu ne deydin mı nitte? Men onun ervet mi dedim. Vay men aytacak mı diyene. Yok enesan cigimsan. Bunu şey başka şey de aytıp sana deyip de men o aydan ne istemokta. Yöne bir şey hinglenip berdiler şunu yalaydım. So nime dedi sonra bunu Atavay çağırıyor. Şofa hayram deyip de bir yadga gelemizde bir konsert vardı da. Pragetsin konsert vardı oğlu sonra Anırdan geldi birden durdu gelip onun halamlasın cigimsan boğumu. Olaydım ne et baytıpsın cigimsan tanana o meni. Yaman tuğulöme ilk bir nimen sinne dedi. Novgorod'da da olaydım. 93 yıl, 94'e geçen Novgorod'da Zvoy adlı sol. Stüdyoda bir noyabr ayında, 93 yılda noyabr ayında bir sonu stüdyoda yazdık, televizyonda. Zvoy gidiyor hemme, horda duranlarım hemme bir sayattıranı Duran Nuriye'de Tokka neme? Tokka diye yattı. Hova oğulcuğu. Nuriye Tokka'nın orada Duran. Hova, bizim aramızda şu tayda bir de hova. Sonra ayıttı sol oğlanım vardı sol. Mecidem vardır. Nemede aparatta mecid hatta Gülşat Zan'da. Bilen meclisine ustada oğlanlar. Hova. Onun sonra edip yadalarını solar bilenler. Her dağın fetini, şu instrumentin fetini bilmedim ben her sene bir saatte son nastroyk edenler yadadık biz sotayda. Ken qarashtık biz. Bir yarım saatlik konsert üçün biz sotayda. Şu minüp düşen bilen önkü telestudiyanın içinde bilen içinde demir. Bilen. Bakkancaktan minüp düşenler yadıma düşede. Sonra alıp hem hordakları patpiyavkaçılar dinlep şeydip yadalan son. O tayda men yönü onu yekelik daydım da olaydım. Olu şeydip bana Zvoy giden da. Zaten yadanı da deyip dur. Onun şu tayda yadı varlılar mı? Onun şu stüdyoda gidip duran yerine bir tayda şeyler dağıt magnetofon vardı o vaatlar. Son o dağıt nemerak oldu mu neyememi. Son mini diska geçtiler. Atak bir dövrde küçük kasete, küçük şunu yapacak. Spiçka karop koyarcak kasete. Şu dağıt magnetofon yediler onu. Ütgöz oldu. Daşarı yurttan gelen vatta. İş sonu geçiren son ol bir kaç günde geçenler onu dedi. Onu sonum alıp yankı Novgorod'da da 93'ten 94'e geçilen yıl Novgorod'una çağırdılar dedi. İş sonuna aytıp verdim sonra so halipa dedi de Novgorod'da o vaat oturuyorsun her kim ağla qoqtat geç gidiptir bilemiz yok ertesi gün qaytalandan alım men seni de sonra şey aytıp verdi so yani konserde gelenler. Bunu tuğulöme, tuğulöme, sonra bana şeyler vaat etti de. Kovaydım morttur halipa. Ten deydi, alyan bokurdaklan qatqoğu deydi şey. Gen ütgöz gördü sonra aydılsın. Men bular yal aydılsını men
aydımlan bular ýalam aydylsyn men birinji tapar görýänlikde. Sonra şol adam. Oly men diýjek bolýan adam şo döwürlerden men şondan başlandy daşa. Bir hili Türk bilen Azerbaýjanyň teknikalaryny Bokurdokda edilen teknikalary alınmış. Aydın taýda. Oglanlar ýalňyş masalan her kim bilýändirler onu. Düşünün. Şonu ýaly. Inni Ececan dinlemeli. Ececan dinlemenem olam şo oglanlar ýatyp berdi maňa. Kimin aýdy? Baba. Ýatyp berdi. Neme aýardy etet. Neme şol oglan. Kerimiň ýanyna gitarist oglan. Aýyrla pahyr aty ýatmady şona. Balýar ýani umumy. Şol oglan ýatyp berdi şonu. Aha. Maňa nemesini sözüni Arslan goýdy. Oho, Arslan. Arslan amalif. O, Zan agam. Näme çinin solar ýaly aýdym ýa-da oňap sen. Ya yerine ýetirýänden gerek golaýmasyn onu. Şu adama giýdi bunu diýetmen täzirdir edýän. Bäh. Şol ýaly. Şo ýatdy, şoň sözüni. Indi men son kubur ýazan täzeliňiň üstünden bardym. After dostum bolan soň. Bu aýdym tanışmy? Taýdyňmy? Owa. Tanış. After aýtdy, ýürüýti enesin ödüne ýazylan aýdym dedi. Ýürüýti özü üçin ýazdym men şunu dedi. Owa. Takdir başa gelip kületti ömrüm. Mizurcuda salıp köy etti serim. Kadır kurpo degi pis etti güç. Koy doldun etmärmini. Tamaşaçylar bilen Enes Halipaň öz tarapyndan bir giýinden nesibeden belki bir şekile geçirecekdir, belki bir konsertde etsakdyr. Şoň üçin Enes Halipa tarapyndan dinleňän. Men ýene ýatlatdym. Gowaýdym bolupdyr. Gatty gowardym men. Getir bersene diýip düň görüşdüm. Allah. Yo, onu kakacan, getir kakacan, dostuma. Getir bersene diýdim däle. Maraly da bir aýdym ýa, onu aldım. Hawa. Maral kimiden bir aýdym ýazdyk dip. Dinledim onu. Kimiden aýdan. Bilýän, ama dinledim. Zat edin. Kakacan näme dörüstü? İlkinci dinleýdim men. Tuwala. Men wastama gelýär, hukmar uratdy. Pikirdeş köpülünç. Omar Gamf, Kakacan. Üçüncüler men pikirdeş bar ýa, her bir nemede. Sana tawardy. Indi Halipa. Siz Enes Recep'a bolmaňyzy kän oglanyň gıýlan rahmet ýatanlar siz golla. Siz gollan oglanlar gıýlar bardyr. Bilýän, doganlaryňyz bardyr, fadanlaryňyz bardyr, bilýän, oglanlar bir näçe ýigitler bardyr. Egerde şolaň içinden siz birine tawardyň aýtmaly bolsa kime tawardyň aýdardyňyz? Sizin şu derejäge gelmeňizde uly bir rahmet çeken, belki sizi sunwata başsaňyzda urup durandyr. Belki bir belli bir ýoly düşýän çäň bir rahmet çekenler bardyna men ne bar özümde mysal üçin. Ol bolup biler, ol bolmasa bolmaz. Taba iki adam diýer şoňa. İki adam. Adam başyndan şo men doganym kakam dagy şo ýanky doganym maýa diýen doganym etapan men urup duran. Aýrylşmanam bolsa aýrylş seni uratdy maňa. Şeýtin goýma senlik başlady maňa. Menim o wagtda biraz bloswrak gelip börtdi. Düşündüm. Yollaşım bolan soňa jan ýanyp aýrylşmanam bolsa aýdymmy taşladym. Şunu atyp taşlama. Taşladyň da sen şunu süýnä. Taşladymmy? Men taşladym ilki. Näçe o? Durmuşa çykdym men. Aha. İlki var guda bolany da edildi. Sen ondan öňe mi aýdýadyn ha? Ondan öňe bir bagat kän men toýda da aýdym, konsertlerde da aýdýadym da. Men onu bular guda bollar da etdiler bizlerde. Onun 3-nji kursumda men o wagt onun 5-nji kursa sen aýdy bersene diýdi. Menim aý ondan soň men goýup bilmen. Men ýoşluk bilen goýoýyn diýip. Aýrylaýyn. O bolmaýar diýdim. Oňa sen aýdyp bir hille türkmenle bir şonu aýdym aýtmak neme öwreddiler da. Onu men biraz çağfynor yaramadym men. Aha. Şo sebeple men ýene şo aýdyma gelmeli boldum. Men onu bir hil aýdym da kän toýda da gitmeýärdim. So başda aýdaýymda da kän toýa gidemokdym. Ilki. Biraz şo saglyk ýagdaý. Onu
Sonra soňundan beýle bolup bir ýanylaşmaly, soňa jan ýanyp aýrylışmalar bolsa sen goýmasana şu tungatyn diýdi. Jan ýanyp ber öňüm diýdi. Başsam, sözüňiz böyle diýim. Ýoksa böyle ýan ýollaşyňam bir sunga diýişlerde aparatyna sadanam. Aparatsam gitarada çalýady, udarny instrumentlerde çalýady ol. Ola o jan sağ bolsun, oňum köp berde maňa kömegi degdi. O da var onun. Bu çar neresi de var? Çar hekimi. Näme käbir aýdym bolmaýan ýerlerini ustany ödüň tap diýerdi. Şu aýdym aýdýan napyrmy bir aýdym öwrenýärdi, aýdýan ol bir ýerine ýaňyşýan da diýerdi. Meni miresini ödüň tap sonýatdy. Onu men täzeden dinläp ödüme tapdyrýatdy so ýaňyşmy. Çar hekim. Ho, so şeýdip men oda diýip. Ondan soň çağalandan soň şeýle agyrýatdym. Ödüme gelýänçem birazjyk durdum da soňra gowlaşan soň şu aýtmaly etdiler-de men gaty yaramadym da. Ne ýetdi? Ha, onun odatlar hiç saglyk, Düşündüm. hiç. Onun sonra çar nerek hekimiň aýdan bir zat bar çar hekim nerekde. Sen nidi öň men şu durmuşa çykmakan öň aýdýan aýdymlaryň bilen sondan soň köýten bokurdok diýen teknikalaryny men haýran etdi. Ha, bir hil neme. Sebäbini aýdaýyn men şu. Sen bir sunoty ýüregiň bilen gowurýan-da, ýüregiň bilen gowurýan, şonu saklamaly ol, içinde durýar. O gitjek ýeri ýok, sen alyp barýar ol. Giýje men şu çağalara hudlap aýdym aýdardym. Şu ýatyrmaga men özüm ýatyrýan diýe aýdym aýtmaly. Ýok, aýdym aýtmaly. Şu aýdym aýtjak bol. Gyýy karnymda, çağa kamlygymda da sonýal edip aýdýadym men. Repetisiýa men çağalara seredimde. Şu tanlanjak maşynyna geçýärdi repetisiýa men. Şondan men hemme jigilem çağalar. Bir daha aýdyp gitdi, ýaş aýdym çok ýyllar. Jigilemi köprek urýar. Şoň üçin halipa görýärmi? Bir sırrını açdy. Dogry, görem ýalňyşdyňam dinlenýän da. Ho, sen repetisiýa bolup sen günne bir ýer gatnaňok da şu çağalar bolýar, doganyň çağalar ýa-da öz ejemiň jigilerinde şu dogandan da öz hemmesem öz jigilem şolary gelenlerine gezmäge gelseler, ýene-san feredäý diýerler da maňa bilýärler men gow feredýän. Onuň men alýanna bulary ýatyrmaly bolsa hidil edýän maňa berýärler da. Onu bir kustan hallanjakdyr, bir aýagymda, bir elimde, ýene bir şey diýerim da men. Dogrusan şoňa sen giýse ünlüt hatsan ýaşpasyny atsan dogýanna bilen niye edip çydýan diýdi bir öz gomşum ejemiň jigileri. Daýdam ma dole. Niye edip aýdym çydy ýaşanma. Men şeýdi aýdym aýdýardy. Şu aýdym saklaýardym men şu. Şu taýda men repetisiýa geçýärdim, şeýip çağalara teredip. Onuň bir jigim ady ýani dilbitýär ola. Planada aýdyp neme diýärdi. Çok çağalarda kady dururda. Kady diýerler. Dileme urunçan. Ola plan bir zat diýärdi, sonundan ha olaýdym diýärdi. Şeýip Allep şeýip aýdyp bererdim da bilýän. Sonyan ol şeýle bolanlar men. Mumman bir söz bilen aýdanda iki sanadan bir adam geçdirmen maňa iki adam. Ho. Başyndan şu doganym maňa bizim öýümden demekde ol. Birinji. Ikinjim şu çar hekim nerede. Ho. Gatylalaşsa. Ho. Sebäbi nelli boy bir adam gipleşip ýazmakam öwrenýär. Özünden öwrenemek göni. Daş doğrudan öwrenýär. Sebäbi köp adamlar halipalar diýip-de awa ineş bolmagyny çar hekimi uly zähmet ýatanlar arkaýylar. Dost doganlar işe gatkan zatlar diýdiler da. Özüm siz de bilen işlesen halipalardan soradym men. Ha, şu wagtlar şu çeýre boldy da şu. Ýatanlar ýatyryn. Joy aýdym aýdylýardy şol aparatda diňe hallaýtyrýardy. Ýetdi. Anany. Son reverem merlen och tisat hallaýtyrýardy. Biram ine şu aýdym ýadylara. Bir sözüni aýdyp täzeden ýene bir onýalat ýokdy. Gün aýtmaly. Sonýalam bol hebäp men özüm häzir käbir aýdymlar öwrenip baranda şu saklama men ýetdim da öwrenip aýdym da. Taýynyp barýanda. Ho, başyndan onuň ýalňyş ýerini düzedäýän ýetdim. Ya bolýar harp ýalňyşy bolýar, bir ýer ýalňyş ýan. Şeýt ýetdim da men. Sonýal edýär. Düşündüm. Halipa,
Siz näçe ýyl ýarsyn boldy? Men hasap etişime göre 35 ýyl bära bar. Bardırlar. 35 ýyl bardyr. Bardyr. Ne 90-njy ýyllarda aýtýardyňyzmy? Edil 90'na değil men 93'te başladım son oyunumdan son. Düşündüm. Onun öňse Saha kaňam onun öňüm menne bar ol aralykda ben tak durumsa çykmakam bir kaseta ýapdyk biz. Halk köpçüligi men diňe enesirje diýip tanaýardylar. O döwürlerde näme bu atgaýal internet. Gyýy familiýaňy durmuşa çykýan familiýaň Recep bar. Recep we Gyýy familiýa. Durmuşa çykandan soň men bu adamymyň familiýasyna goýup maňa at berdiler. Näme ol? Ýaşlar baýramy. Näme eýesi berilenne maňa şo Enes Recep diýip berilýär. Onu bu nähil bolan gaýnatam pahyr kulawöründen ýa o dünýäde awat bolsun. Geç diýdi. Geç öň familiýaňa geç ogum seni men oda etjekkä. Berdilermi al şoň üçin saklama diýdi. Şeýdip soňra men ilk bir hil boldum. Şonu hiç hilem etmedi diýdi. Şonu şo taýdan soňra diýle bolan. Gal enesiz. Onu Recep familiýaga geçirdim men. Yene. Iýdiňa. Ho. Hiler şo taýda aýdmaýdy Enes Recep bol gidýär-de. Holu şonu şo öňkü gitdi de bilýärmi şo gyýdykam durumsa çykmakam kaseta Enes Recep da. Näme olan aýdymçy olan İlyas Recep'in jyýsen diýip çykardylar meni. Ýa seni görünokda hiç kim. Sesin gidýär zatary surat. Hiç kim öňümden şuňa çyksalar hem tananoklar seni. Halipa, näme 35 ýyl toruk diýip alaýarlar sunwatda bir halk köpçüliginde toýlarda, bayramlarda näme aýdymçy bolsaň toýlara da gidilýär. Sunwatda kemsidilen ýeriňiz boldymy? Sunwatda. Smen meselende diýem yok. Yok. Sunwatda. Yok. Menen tek oňalat görem. Görkünmeden hiç sunwat işlerlerine anlatsam. Ya sorama ters düşünmüyor Halipa men. Yok, düşündüm. Ya düşündüm sen diýenler yok. Bolýar da. Ha. Näil kär kenti dilenler hem bamka. Bolýar ya da näme köpçülikde sen. Seni näme aýdym son diýelim. Olam bolýar şulaýdym sana aýtdyrjak geldiýimi gözüm meni adyny aýdyp oturmaýyn ustady. Bir studiýada oturdum. Bir studiýada oturdum. Şo ýer aglak gaýtdy. Ene men görüp oturamarda bilýändir. Bagyşlap bolýan şo kompozitor az miktar puluňyzdy üçin etdiler. Yok, o batlar. Yok, anan hani hakykatda. O gyýyt aýtdy, sen maňa istediňä diýdi ony. Menim otýarym. Maňa istediňä sen beýtmedä diýdi. Kimden gurulşymyz bar diýdi. Aýdyn wagtyna gelmediň diýdi. Menim plana berjek diýdi. Ony aglak gaýtdy. Arzada edin şun kim aýtsa da diýdi. Şulaýdym bilen şulam diýdi bir awara ýalmaz diýdi. Bu diýen gurulmy kanesler. Onu näsil boldy? Onu şondan diýen, şolar ýardy. Oňalat ýok. Ona hiç kime de görkünmedi. Allah'tan olur ýaly sunwat tarapdan kemsilmek bolup gowdat däl. Gowdatda. Şu aýdyşyny, şu aýdymy, şu eseri men aýdan bolsam ýerine düşýär diýen gynanan ýerler boldymy? Ýok. Ýaman gowy eser dawany wak. Ýok. Men aýdan bolsam diýip. Her aýdym. Başga bir öňüň ýaly aýdymçylar aýdandyr. Owadan aýdym da. Ho, her. Ne bilýän diňdiýä. Düşündüm. Her gülüň öz ýygy bar. Onu her kim öýtse aýtýar, goý aýtdym. Men ýöne wagt men aýdan bolsam bu, moz men onu çyda aýtmam, belli däl. Ýöne käbir aýdym bolýar. Ne ýandan aýtýar. Aga sen näetdiň aýdan ýaman goýdan edip aýtdyň onu diýenler bar ýa. Täzeden ýa-da etdiňler diýenem bar. Onu ýalan bolýar, ýöne o taýda biz deýiş buluşýar. Atak bolup biler. Ýöne ýok, men şulaýdym aýdan, men gowy aýdardym diýen ýerim ýok. Düşündüm. Käbir aýdymy aýdan aýdymlardan döredin bolýar-da ilkinji aýdym. Ganesler ötüň sesiňizden çykdymy şo siň döretdiň ola gitjek gerek. Şulaýdymy aýtmalar ekenim diýip bir halamady aýdymdan boldymy? Ya käbir bir haýşe düm bilýär. Meselem men aýdym däre aýtsamam aýtdym. Käwat bolýar olaýdymlar. Haýsaýdym. Ýadyma düşenok käwat bolýar da onuň aýdanam bolýar aýş bolanokdaş. Ýüregiňe batsanok diýen. Gatyp batmaýanlar bolýar, onu ýalaýdymlar bolýar. Onuň şol
Kän halk köpsünün degen geçiriberim neme demok men şonu. Öd şundan çıkmasa ol bolanok. Sen gıydyňyz basyň, dogry. Olar asynwatda däl edýär. Sunwatda. Men bir gıydyňyz daşyndan tanýan bayram maşgulaty. Olemy? Men hastan TikTok kanalymy izlerler ikisini. Bayram ikisini. Uluýuň men kiçigiň mi? Ol kiçik. Gıydyňyň adyny aýdanmy göster bolmaly? Ulugydym şahtenem, kiçigydym Oğulcan. Ha, Oğulcanın bayram maşgulaty. Ha, töwereme. Olar haýsy kärde? Hali Olur öz isleýän kärlerine ulugydym şu dili urundan. şeýlemi? Töwereme. Goýulan ol. Wataşarypdyr. Aha. Onu kiçigydymam öz haýlanlady. Men bolmasa başga ýerler okutjak bolum. Her etdim. Özüne hem isleýän hatda. O şu dizayner, vizajist şol hünär gowurdy. Okudum da demek şol ordan okutdum onu. Şon ýaly Töwerem aktyklanyma öýürüp çykarýar bolupdyr. töwerem bolawar. O bayram bilen töwerem bar, olýar özü bilen deň olur. Sanna faworsun. Zannar faworsun Allah can şolaň ýamanlygyny görmeden. Ulugydyň da özüňe meňleşme. Ulugydym men şu ýaş döwrüm, durmy çykmadyk döwrüme meňleşirek oýdym. A kiçigydym häzirki döwrüme meňleşirek. Olýar köp böl soraman bilämän, ola enesere jepek gaýdy, ona hiç adynam soram, bir adresim soram, nide borsam enesere jepek gaýdy nimet bolýar. Indi şu gapyny görýäňiz. Ine şu gapy. Skepbesiň hemmeksin garaşýan ýer şu. Sonra käbirine bermän geçýän bola ýaşly adam nädip bir aşagyndan ýazýarlar da näme üçin beren okdy. Şu gapy halipa. Seniň ýaşaýysyňyz kapıdan bärdi. Şu kapıdan aňyrda siň şeýlerin gidiren edilýäňi bu. Arşdan perman geldi. Enes Recep var. Siz özüňiz şu ýaşyňyz etsen watanyňyz söýüp, topragyňyz söýüp, halkyň taňryaklygyna gelýäňiz, halkyň sevgisine gelýäňiz. Şoň üçin biz size bir ýekejer uly mümkinçilikler edýär. Şu gapyň aňyrtyndaky adamlaň birini siziň ýanyňyza geçirýär diýdiler. Siz şonu bir adam saýlap bilýäňiz. Kän haň edýär adam aňyrda onu men bilýän. Kän. Ýöne bir adam saýlamaly, ýekeje adamy. Ýekeje adam saýlagyň üçin aňyrdakylar sizden gatty görenok. Olaňok, ol edilýär. Şu gapyň aňyrtyndan bäri kimi geçirerdiňiz hadi? Yaman kıyın sonra. Kıyın sonra soň üçin esas gitmezimiz ödenişi. Düşünýän, ýöne siz ädir mysal üçin şu taýda mysal üçin 10-20 saat diýersiň edilýän, jigerlän, mehriban, dogynyň bolup biler, ejen kakanyň ýakyn adamyň bolup biler. Dogrymy? Ýöne şolar gatty görenok, men saýlamak diýip. Ýöne bärde jogap sen ýüregiňiz. Takdir başa gelip külütti ömrüm, mizurcuda salıp köy etti serim. Qatar qurpo degi pis etti güy. Kakam var olu üç men diýjek bolýanam şu. Ejemim kakamam dogonam. Men häzirki ýeten derejem görsedir diýen. Görmediler mi? Ejem gördü, kakam görmedi. Bir ulan görmedi, oğlanam. Kakam bilen şol ulu kakam diýen dogonam. Görmedi. Kakam başda ýöne aýdym-aýdymda. Ady çamolda şu kasetan dinledi ýöne. Ulu oğlanam bar diýerjek. Diýär, on kakul diýerdi. Atama taklany Recep bilen ady. Şonu getirirdi. O men aýdym-aýdym.
Elekler ağda kendine Yüreği yakınlamödümü Pollulur düşman Derece üstünlüğü geçenlem dinlek görgülerine aytmayızmı? Kasetede dinlediler. Görün var yönü. Sodoğun Kakao doğanı görmedi. işte 34 yaşanın ayırlıda. Ötüp kalayım Diligin niyetim baki Köңlümde olur Konup gidenin Nasıl ki? Kakao ağzına ne mi? Olsun ne yaptın? Zahir cennet oldun. Baran mekan cennet oldun Allah'ım. Sen şu Türkçe'ne kalanlar Halipa. Ha, Yakladık. Türkes diyeyim var Ha. ya, bileyken son katır. Atrecep, son atatı olasın. Atrecep'in atası oluyor ha. Kakao. Ömür bakıdı adımı koyup kalayın Halipa. Her kim öz fikri bir. Bu peltepe sonra o. Hava yönü. Olmasa himmetim. Bilyen, bak. İçine metresin bile kalkıyorum. Sodoğunum köp tiysa görmedi 34 yaşta. Şu geplesin ustanne sen iki adam deydi. Biri Türkmenistan halk artisti. Yolaman Nuri doğalım paylarım dedi. İkincisi. Kalanı hemmesi ecel kakam, ecel kakam. Halipacan, Allah'can sizden giden cigarlarınız, en yakınlarınız Allah'can ruhsat olsun. Şunu yönü hemmesin kırtakına kalandır. Bunu ne beşinci günün qoğun Allah hemme günüm qoğuy. Hibeden ha dilekler de kabul olsun Allah'can. Raylar cennetten olsun. Halipacan şu nuklen gepbesiri sonla ya. Yadatmayın bugün hazır toy sakılmadan barakani. Halipa ne şunu yürüytü öz eýiňizde döwletli ojaňyzda bölüme mehman kabul ettiniz dedi. Gonjalarynızı toparly, men bu toparım. Oğlanlarymyň janlar sag bolsun Allah'jan hemmetiniň hem. Indi Halipa gepleşiň soňuny awa halk sizden ilkilen şonu aýdyp berseňiz, ondan soň öz aýdatyňyz elýän arzuwlaryňyzy aýdyp bilýär. Halk her artana manyň sonra berdi. Şonu giňişlerini aýdyp geçsem, halk size Türkmenistan'a atqadan artisti Enes Recepow'dan näme garaşmaly halk? Şu yankı öwüt ünne berilen watan hakyna gowy aýdymlar bir adamyň ýüregine galaýjy aýdymlar aýdatym gelýär. Şonýaly. Täzelikler ýaşlara da, ullara da, kiçilere de yarar aýdymlar aýdatym gelýär. Hemme taraplar. İnsan soru, olan bir soru onda mümkün orada. Sen näme bir näçe yıllar gelip işläp beren bir Türkmen sunwatynda iş eden ustada işim etip berdiň Allah'a şükür. Ýaş aýdymçy gyýlary näme maslahat berip bilýär? Ýaş aýdymçy Ne gyýlary. bir zat bolýar da sen käbiriniň dörejilik karieresi durýa aralykda. Saklaýardy, başga işe geçýärdi, ýene gelýärler. Ýöne şu derece mysal üçin şu özüňi plany diýdirmek üçin şeýle gelýän liniýadan. Näse şonda gelýäňiz-de. Men aýdaýjak Aýdaýyn. ayna şu wagt. Käbir adamlar 5 manat pul üçin şu wagt şu aýdymy 5 manat gadan bolmam gadan diýem käbir ýalňyşlyk edýärler-de. Menine öz ýolum aýdaýyn, öz ýüregimdäki zatdy men şu ýüregimiň içimi döksem bolýar diýip aýtýardym da. Biram şeýle. Aýtman goýýan ýa bir azjyk bir memelik ýagdaý bolýar boly. Men şu dünýä pagan okda. Bilýän, şonu hiç zat bile ýerine ýetirip bolanyk. Onu öýüň içinde ana ýan kalan kawadyr görünseň. Aýt burýan men aýdym. Şonýal bolýan. Şoň üçin häzirki ýaşlara etjek arzum şu adam içinden şu bir adamlara bir lezzet berjek aýdymlar. Şolara bir gowy tarawa ünnejek aýdymlar aýtdylar. Bir özlerini şuna seyredip menim edil şunýaly bolaýyn
deyip bolýan aýdymçy bolsunlar. Tadanna bolsun, ay tapaw diýok. Soňa diýşärleri. Şolar ýaly özlerini bir hili görelli hökmünde bir adama bir nusuk hökmünde özlerini şolar ýaly bolmaklaryny isleýän men arzu edýän. Şol ýaly bolsunlar. Away, bu näme mümkin diýmesinler. Ya bir yaşlar bir görmesin, o zatları da diýdirmesin. Şolar şunu yaşlar amar görüp şundan nusuk alsınlar diýen ýaly. Şolar ýaly bir nusuğa bolup geçsinler, şolar ýaly bolsunlar. Men dilegim, men arzum. Amin. Allah'ım. Amin. Nim gepleşiň soňuna aýdasyň gelýän zadyň ne 3 kamera halipa size wagtda urçytym. Awa nesibeden ne berdi agtyjaklaryňa bir gowy aýdasyň gelýän zatlaryň wadyr sagalaryňa, doňazyklaryňa, hoslarlaryňa. Bu man aýdasyň gelýän zat halipa. Gepleşiň soňy. Men şu gepleşiň bilen Gahrman arkadagy gahrman terdarmyda köp sag bolsun aýdýan. Allah janlar sag bolsun, görjekler gowy bolsun diňe rawaşlyk arzu edýän Allah. Janlar sag bolsun. Amin. Janlar sag bolsun. Ýene bir gezek öz toparmyň adyndan Kuwanç Allanazar toparmyň adyndan biz size gat minnetdarlyk bildirýär. Halipa biz size söýýäs. Hawa gowy ýa hormat goýýar. Halkyň bir gowy ýa bir oğudun seyrek sesi diýen Allah'dan. Sana sağ olsun. Türkmen toylaryna diýdarlaşdyrýar. Şeýle bolsun. Awa öýe joňyz abat bolsun. Sana sağ olsun. Sağ olun. Onda näme? Nesibedeniň ýa soň gaýdyňam bara. İnşallah oňam nesip bolsa klibini ýakyn wagtda tomaşaçylara berdirler. Sana sağ olun. Sağ olun. Heýla formatla geleňiz üçin sağ olun. Hale halife sana sağ olun. Ene mehman vatandaşlar, edilirler, kadırdan vatandaşlar elbette geçilen yolun täze 19-nji Türkmenistanyň at gadanyň artisti Enes Recep we Halipaň döwlet lojawyny ýazgy etdik elbette. Bu ýazgy etdiğimiň sebäbi özüňiz şaýat bolýan hormatly arkadagy gahrman serdarymyz Halipa şäherlik ýoluny uly bir mektebini açyp berdi, ýoly goýdy. Bizim şu ili arkadamyzyň şu mektebinden esaslanyp işeden halipalar bir näçe işeden ömrüni tunup bagşeden halipalar goý ýaşlar tanasyn, ýaşlar bilsin, ýaşlar şu halipalar dörejiligini öwrensin, özüni öwrensin, içkin tanasyn diýip şu geçilen ýol gepleşiň açyp size ýazmagymyň sebäbi bar esasy şol adamlar. Şoň üçin janyňa sag bolsun, öýe abat bolsun, şolar ýaly obadan dünýäni wagtda birdedi. Öz mehriban halkyna bagş eden edil arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý olan tutumly işler elmide ama rawaşlyklara beslenen mehribanlar. Siziň etmen zadyňyz mehribanlar sevgili aýdymçy Türkmenistan atlan artisti Enes Recep Paňam TikTok kanalyna, YouTube kanalyna agda bolun. Töweleme ýaňaýtdy, gowy täderlikler dogam bildi, ekipada işleşer, gowy zatlar size hödürler. Benim YouTube kanalımı ýatdan çykarmagyň. Fadil etsedin. Siz meni ýigrenmäň. Men sizi gowaram. Sana sag bolsun.